Taglyk oruç boýunça halkara hyzmatdaşlygynyň çäklerini Germaniýaly degişli lukmanlar Arkada şäheriniň köp urly hasanasyna bolup bu ýerde yerli lukmanlar bilen bilelikde ilkinji gedek böwrek transplantasiýa operasiýasyny geçirdiler. Ýewropanyň ötenbi döwleti bilen taglyk oruç ulgamynda gatnaşyklarda köp tarapdaýyn öňe düşükler gadanyldy. Nemis lukmanlarynyň häzirki işleri de bu gatnaşyklary hasa putulandyrmak maksadyna gönükdirilendir. Bunun gödi Türkmenistan bilen Germaniýanyň arasynda ýola goýulan ödara bähwitli hyzmatdaşlygyň esasynda emele gelen iki taraplaryň tejribe alşmak ýöregleriniň iş üstünde amala aşyrylýandygynyň aýdyň subutnamasydyr. Germaniýa lukmanlaryň ýene de ikisi Arkada şäheriniň tiýit kömek merkezinde bolup, bu ýerdäki iş usullary bilen tanışdylar hemde tejribe paýlaşdylar. Germaniýaly lukmanlaryň häzirki iş tapary berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe hormatly prezidentimiziň ýol başçylygynda ýurdumyzyň taglyk oruç ulgamyny kämilleşdirmäge, dünýä lukmançylyk tejribesinde gazanlan üstünlikleri milli lukmançylygymyzda ornaşdyrmakda Germaniýa Federatiw Respublikasynyň taglyk oruç ulgamy bilen gatnaşyklary mundan welekde giňeltmäge we pultolandyrmagy öňüktirilendir.